Başladı oynak yerinde yani. Böyle iki eğlenmedi. Favulla. Duya ne yapıyor mu favulla? İlk karantançya. Moşo. Ni me moşo ma favulla. Duya. Favulla. Çağanın durmusunu, işin esası görünüşünü, oyun işi ömü geçiyor. Yani için biz şu oyun işin esası görünüşü deyip aydaktı. Yani şu dövrde çağanın esası ediyen işi elbette oyunun dürlü görünüşleri. Ol yaşına göre oyunlar tapavuttan. Başta ol çağı yeki oynayan vasa, sonki dövrler ulalı verse, ol köpçülüğü osulya, din dostları bilen, ödeyal sağlar bilen bilelikte oyunları yerine getiriyor. Rol oyunlar diyette ama sağlar oyunları oynamak bilen cemiyette var olan katnaşıkları özleştiriyor. Oyununa ulların ediyen boluşlarını qaytalayalar, sonra barlak görüyorlar, hıynak görüyorlar, öğreniyorlar sağ olsunlar. Oynayan oyunumuz hem kızıklı hem de peydalı bir zatlar öğretmeye gönüktürülen oyun olmalı. Söz baylığı, sağlar, cisimler, aydımsal, sahnada çıkış etmek, özlerine bir zatlar gurrun verdirmek ýaly oyunlar, olaryň akıl paýhasynyň goýulmagyna, dil baýlygynın kämilleşmegine itergi berer. Bu oyunlary öýdäki goşlar ýa-da öý enzamlary bilen oynamak yeterlikdir. Çağalaryňyzda gyzykly wakalar öz çağalaryňyzda gurrun bermeli. Şeýlede çağalaryňyzyň gurrun berýän wakalaryny üns bilen dinlemeli. Çağalarymyzda diňe durmuşymyzda bolup geçýän gyzykly wakalar bilen däl, eýsem öýüň içinde bar bolan öý goşlar barada gurrun bermek ýa-da günnelik durmuşymyzda ulanýan iň ýöneköýjesi çemçelerimiz we şolaryň taryhy, ýasalyşy, şol ugurda edilýän zähmetler barada gurrun bermeli. Esasan çağalarymyzyň çağalykda ýatkeşligi has ýiti bolýar. Olar gören işden dadyny şol ugurda has goýatda saklap, ine ata tarapyndan gowy özleşdirilse, onu ol ýerine dogry düşýär. Olara esasan şol ýaşda araççylyk düzgünlerini öwretmeli. Ýandaşaryk girenlerine çykanlaryna, hökman ellerini ýuwmalygyny, hajatxana girip çykanlaryna ellerini hökman ýagdaýda sabunlap ýuwmalygyny. Nahar taýýarlanlaryny, öz çağalarynyň ýani şo naharyň bişirilişiniň düzgünlerini, gelip çykyşyny, şeýlede çağalarymyzy çağalykdan öz üst başlaryna arasy seretmeligini, öz mektep eşikleriniň, öý eşikleriniň hemişe aýratynlykda tertipli ýagdaýda durmalygyny hälisini öwredip durmaly. Oyun oynanyňyzda üns bermeli nokotlar bar. Oyunlar var adaydanımda yeni bir bellemeli zatların biri her bir dövür çağanın dövürü, mektebe çelli ýaşy dövürü aydanımda da oyun işini yerine getirenle de çağlarda ruhu taydan yokur deyip günlü ölçü bulup geçiyor.
ýokary diýip diýmegiň sebäbi şo döwürde çağılar ýa özüniň akyl ölçüsine belli bir derejeye ýetdi. Çağılar özüniň jemgyýetçilik gatnaşyklary ýa-ni belleşme diýeli endikleri emele gelýär. Çağanyň emosional tarapdan kemale gelmegi bolup geçýär. Çağanyň duygu ulgamynyň kemale gelmegi bolup geçýär. Ahlak taýdan çağa terbiýelenýär. Olaryň ählisi şo döwür üçin geljekki döwürlere uly täsir edýär. Onun için ata-eneler şonu ünsden düşürmeli değil, hem de şol başkalada bolýan döwüründe. Başkalada çağa köp bolýan wagtda diýmek ata-enelerim şol çağlaryna köpräk üns bermeli. Yani belleşme diýeli çağany dinlemegi başarmaly, çağa üns köpräk bermeli, çağany öňgeli, çağany gollamaly. Çağalar ullardan görelli alýarlar. Şonuň üçin ilki özümizden başlamaly. Mektebe çelle döwürde, çağlyk döwrüne çağlaryň ullaryň boluşlaryny göni kabul etmek ukyby bar. Şol ullaryň görellesi çağa uly täsir edýär. Uly adam käbät pikir edýän däldir. Ýöne çağa şonuň boluşyny görüp özüne şonu düzgün edýär. Özüne kabul edýär. Käbät bu çağlaryň boluşyny baha berenmede, boluşyna baha beremede geň görýär. Ýerden bu zatlar emeli ilipdir, kime öwredipdir diýip şeýle geň görýän zatlarymız bardy. Ýöne bu zatlar çağa öwredi, hiç ýerden öwrenen ok. Çağa diňe şol etatanam törekdäki adamlardan, törekdäki adamlaryň boluşlaryny özüni siňdirmek bilen şol zatlar öwrenýär. Hatda aýdan sözlerim ýöne dören ok. Çağa bir ýerde eşje, onu gaýtalaýar. Eşitmedik zadyny, görmedik hereketlerini, görmedik boluşlaryny çağa gaýtalap bilen ok. Diňe görýän zatlaryny aýdyp bilýär çağa. Şoň üçin ullar çağlary we ullar çağlar bilen şeýle işler geçirenne birinji nowatda özünden başlamaly, özüni terbiýelemeli. Hani çağany nädip terbiýelemeli diýende birinji özüni terbiýelemeli diýen pikire gelýär. Howa şertleriniň üýtgemegine garamazdan çağalaryňyň bagtly bolmagy belli bir derejede enata bagly. Şoň üçin pursaty netijeli ulanmaga çalışaly.